Türkmen goşunyny gulluk edip öýlerini dolanan ýaşlar özlerinden 2 ýyllap ýaşyrylan oňaýsyzlyklar, garyp düşen maşgalada garaşýan täze durmuş bilen ýüzbeýiz bolýar. Beýleki owa şäherlerde bolşýaly şu günler Türkmengala etrawynyň zähmet geňeşliginden 2 ýyl odal harby gullugy öwden ýigitler hem öýlerini dolanyp gelmäge başlady. Öňkü ýyllardan adat bolşýaly gullukdan boşan oglanlar Mar şäheriniň demir ýol wagdalyna otlan düşüp öýlerini awtolog tutup gelýärler. Öňkü ýyllarda bir enatalaryň, dogan garyndaşlarynyň 2 ýyllap garaşýan pursaty, emma enni başga döwür geldi diýip habarçy özi bilen gurlaşan adamlaryň aýdan zatlaryny habar berdi. Düýünjigim gullukdan boşap geldi. Ol marda otlan düşüp şol ýerden awtolog tutup öýe maşinli geldi. Kakamyň gaty gahary geldi diýip adatlygyň söhbetdeşi gurrun berýär. Jigim gullukda oňa öýdäki kynçylyklaryň hiç birini aýtmadyk. Kakam her aý bir nomeri pul salyp gulluk edýän ýerine iýerýärdi. Şeýdip işikdäki mallan çykdyk. Hatda ol gelenini soýar ýaly bir toklymyz hem galmady. Üstesine elimizde de hiç saat ýok. Şu aralykda hem jigim geldi. Begenip çyksak, jigim biz bilen salamlaşyp kaka, şu Mercedesiň sürüjüsine 400 manat tölemeli. Men bir sany gullukdaşymy görüp soň ellim diýdi. Öýde näçe wagt bäri çörek gaýgydy. Kakamyň gözüne ýaş aýlanyp gitdi. Emma jigimi maskara etmejek bolup owadaky gurprak adamlaryň birinden ýalwaryp ertir getirmek wagdasy bilen 400 manat kardarly. Şondan bäri kakamyň hiç madasy ýok. Ol ertir bu bergini nädip ödernip udak giýje tapjanyny dik oturup geçirtip radionyň söhbetde aýtdy. Kakam häzir ýaşaýşa hiç bir höwesem galmady diýär. Men oňa düşünýärnip zähmet geňeşliginiň ýaşaýjysy gurrunyny dogam etdirdi. Bizde odal malym bardy, potrot ýerem bardy. Emma soňky bir ýarym ýyl içinde malym, potrodam galmady. Mallarymyza kesellegdi. İçinde haram ölen hem bolly. 34 ýyllap eýgerip gelen potrot ýerimizi eýgeren ok diýip başga bir hojalyga berdiler. Sebäbi o hojalik para beripdir. Kakam şondan soň yaraman ennamynyň gyzyny göterilip ýoleten etrawynaky karantin zonasynda bejergaldy. Şonu galanjy malymyzy öýüň içinde geçjek zat bolsa satyp kakamy derman nasadyk diýip Türkmengalaly ýaşaýjy aýtdy. Jigim ertesi owa aýlanyp kar ýerini zordan täzelän enatasynyň ýagdaýyny görüp eden işini düşündi we ejemiň ýanyna baryp bagyşlaň. Men ýagdaýyň beýledigini bilmänlerini ötünç sorady. Ejem bolsa ziýany ýok, oglum, inni akylly bolsaňam bolýar diýdi. Zähmet geňeşliginiň ýaşaýjysynyň sözlerine görä, bu agyr ýagdaý diňe bir maşgala degişdiler. Etrapda kojalyklaryň köpüsi juda kyn ýagdaýda güzeran aýlýar. Owamyzda bary ýogy 4 kojalyk gowrak ýaşaýar. Galyn adamlaryň bary bizden ýetgeşik gün görenok diýip ejem jigime gurrun berdi. Kakam hökümetden gaty nägile. Sebäbi iňul doganym 30 ýaşap geçdi. Sinnem öýerip bilemizok. Elimizde pul ýok. Hökümet bizi guratdy. Hiç ýerde iş ýok diýip radionyň söhbetdeşi adamlaryň hojalygyna atlaryny öz elleri bilen satmaly bolanyny gurrun berdi. İş gözläp ulagamyň geçen ýyldan bäri gitmedik ýer galmady. Zähmet ýerjasynyň gapysyna ýatyp durdy. İş tap beräýin. Gaty köseni ýartyp ýalwardy. Häkimlige ýüz tutdy. Emma hökümetden hiç bir kömek bolmady. Kakam aýtmaslaýyn her kim öz göbegini özü kesmeli zamana boldy diýip adynyň aýdylmalygyny soran Türkmengalaly raýat Adatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistan soňky ýyllarda öz ýakyn taryhynyňky iň agyr ykdysat çökünligini başdan geçirýär. Emma häkimetler bu agyr ýagdaýy boyun almaýar we ýurtdaky işsizligiň möçberi, ýylatyň garyplyk derejesi barada hiç bir maglumat çap etmeýär. Soňky ýyllarda dünýä ölçeglerine laýyk rejelenýän gaýdylýan türkmen kanunçylygyny ýylatyň durmuş gaýdan gorulmagy hem kepillendirilýär. Ýöne degişli döwlet edaralarynyň resmiýleri adatlygyň habarçylarynyň bu meseleler barada soraglaryny düşündürüş bermeýär.